Daşoguz şypahanasyndan hemmä salam dostlar. Oh, ine şuň ýaly ine. Dynç almalyda ine. Owadan dynç almak. Tez edip çykyp. Ýokara seredin. Ine, aşaga seredin, polny duz. Deňiziň boýunda ýörän ýaly. Ine. Bu zat nirde diýseňiz, sanatoriýada dostlar. Daşoguz ýylaly sanatoriýada. Dostlar, ine şuň ýaly basseýn hem bardyr. Basseýni, gaty gowy basseýni sanatoriýa. Muňadam düşýäs häzir, nesip bolsa. Bärde bir sagat, bir sagatdan soň ondan wanna girýäs. Wannanam görkezip geçen. Şuň ýaly ýodly. Ýoddur bu, ýod. Muň suwy näme üçin muň ýaly diýseňiz, ýoddur bu. Şuň ýaly ýodly suwam bardyr bärde dostlar. Muňa düşýäs häzir hezil edip. Käwagt ine şuň ýaly hiç kim galmaýar-da suwda, basseýnde. Ondan ine şuň ýaly arkaýyn düşýäňde suwa. Hiç kim galmadyk wagty. Görýäňizmi? Hezil etýäň suwam nä yssy diýip yssy däl, sowuk diýip sowuk däl. Gaty gowy edip saklaýarlar suwy. Şeýle malades söz ýok bärinkilere. Arassa etýärler. Ýöne arassaja suw. Hemme zat arassa. Suw gaýnap çykyp dur diýden aşakdan. Suw çalyşlanyp dur. Söz ýok. Hez etdim menä. Maslahat berýän geliň. Aýlanyň geliň dynç alyň. Bärde. Prosta söz ýok. Käwagtam şuň ýaly bolýar. Käwagt ýöne. Haýyrly jumalar dostlar şu wagt ýylanly ýolda. Ýa metjide geldik şu wagt. Metjitde bäde metjit juma namazy bäde okarys häzir. Haýyrly jumalar dostlar. Näme arzuw niýetiňiz bolsa arzuw niýetiňiz ýetin inşallah. Odaglana serediň bäri. Ýene. Hemmä salam dostlar janyňyz sag. Irdenki namaz okap bir aýlanmana çykaýyn diýdim. Ses ýok köçede. Howadam söz ýok howada. Howada prosto söz ýok. Ine saňa. Şuň ýaly wagty çykyp aýlanmaly. Köçä. Ine. Gaty gowy gelýär. Jana derman. Şuň ýaly aýlanmak. Geň galmaň. Şonça 3-4 günden bäri ýok men internetde dostlar. Bärde dynç alýan dostlar. Bärde gaty gowy ýer dostlar. Maslahat berýän. 3 günden bäri dynç alýan bärde. Medisina tarapdan gaty gowy dostlar. Içenýän nemeleri bar. Aýak diýdi, bil diýdi, kelle diýdi. Her dürli liçeniýalar bar dostlar. Gaty gowy peýdasy bar. Maslahat berýän dostlar. Aýlanyň, geliň, dynç alyň. Hökman ýagdaýda geliň. Men özüm liçeniýa almana geldim. Asly liçeniýa her ýyl liçeniýa alýan. Liçeniýa alanda gelip bärde ýatyp bir dynç alyp liçeniýa alaýyn diýdim. I geldim hem liçeniýa alýan dostlar. Aýakdan ultra bir hili neme bilen näme üçin düşündiribem bilemok ony. Dreliň wibrator ýaly bir hili bejerýän ekenler aýak aýakdan şoň ýaly bir liçit etýärler eken. Gaty gowy zat. Diziňden diziňi neme etýärler, biliňi neme etýärler. Şoň ýaly-da karoçe niräň agyrýan bolsa, aýakda damarlaryň ýygnalyşyp gan geçirmeýän bolsa şolary çözýär-de karoçe. Şoň ýaly nemeleri bar. Kelleden igne goýýarlar. Bili massaž etýärler. Oňa gaty kän dostlar. Her hili özüniň komnatlary bar. Hemme ýeri her haýsy her dürli zatlar etýärler dostlar. Şoň ýaly liçit etýärler. Gaty gowy. Şu gün üçünji günümiz 10 gün bärde nesip bolsa 10 güne çenli at ýalyk bolmaly. Nesip edenden Daşoguz şypahana bilen hoşlaşýas dostlar. Dyndy 10 günümiz geçdi dostlar. 10 günde gaty gowy dynç aldyk. Iň aslanay meň üçin basseýn bilen e, ýodly suw boldy. Birem wanna gowy. Prosta söz ýok. Liçeniýalarymyzy aldyk. Hemme proseduralary aldyk. Gaty gowy. Maslahat berýän dostlar, geliň, dynç alyň, görüň. Gaty gowy dynç alyş ýeri. Daşoguz Ýylanly sanatoriýa. Dogry dälmi? Dogry. Hökman dynç almak üçin Daşoguz myhman şypahanasyna geliň. Ha, ine, maslahat berýäs dostlar. Nu bu indi men näme diýeýin? Bu reklama zat däldir dostlar, reklama zat däldir. Men prosta özüm geldim dynç alyşa zada. Nu sizedem görkezeýin diýen amaçly wideo düşürdim, görkezdim size dostlar. I aýdybam geçdim. Näme diýä? Şu taýa çenli janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Dawayte dostlar.